Hany haýaly gelinler? Hany hijaply? Hany heýwere namysjaň däni gelin-gyzlar, türkmeniň gelin-gyzlary? Indi nirik barýas biz? Bi dar eginbaşlar, bi ýukadan ýukalyp barýa. Bi dardan daralyp barýa, bi ýeňsiz, ýakasyz bolupdy açylyp barýa. Eý, nirden gelýä şu dä bu ferheňkler bize? Näme diýip istikametimiz ýok şu zatlaryň öňünde? Näme diýip özümizi kontrol edip saklabilemizok? Näme diýip azajyk allaga düşüpde, azajyk şehwete, günähe mubtala bolupda özümizi haramlara däni girdirip barýas? A sen öý-içeri bolup däni dargap barýas emma hiç biri-birimize bir ugruna habar atýan ýok. Bir heý beýdip ýörme diýip bir bir-birimize hoşdar berýän ýok.